Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bir musulman doğanımız soraptır. Esselamu aleyküm. Menne sorak doradi. Mümkün bolsa sorağıma cevap bereyseniz, cinlerin görünüşünü aydıp berseniz. Cinlerin musulmanı bami? Eğer de musulman cin bar bolan yağdayınna adama ziyanı bar mı? O nehil tarafları adamın içine musulman cin girip bilyar mı? Giren yağdayınna neyme etmeli? Deyip soraptır. Ve aleykümesselam ve rahmetullahi ve berekatuh. Cinler hem edil bizyalak, yani insanlar yalak Allah Teala'nın yaradan barlıkları. Cinlerin ve insanların yaratılışının sebebi barada Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Zariyat suresinin 56. ayetinde diye وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ diye cinleri ve insanlar dine bana ibadet etsinler deyip yarattım diye. Yani bizim insanların ve cinlerin yaratılmanın sebebi ne meken? Tevhid. Köp derslerimizde gaytalayaz. Tevhid mesela hükman öğrenmeli, gaytalap durmalı, bilmeyenlere yetirmeli. Biz neçe ayetlerim şu tevhid meselede azlık ediyor. Köp kişi bilmeye. La ilahe illallah demek tevhid. Manisi hem neyme? Bir Allah Teala'dan başka hak ilah yok demek. Yani Müslüman kişi bir Allah'a ibadet etmeli, şerik koşmalı değil. Şu ayet-i kerimede Allah Teala'nın aydışı yalakka cinlerin ve insanların yaratılmaklığının sebebi bir Allah Teala'ya şerik koşman ibadet etmek. Demek şunda ne mani öğreniyoruz Müslümanlar onlar? Cinler hem edil insanlar yalak. Müslümanı ve kafiri ve kovsu ve ervedi ve Müslümanları hem öz içinde ayrılıyor. Bizim içimizde kov Müslüman, ervet Müslüman boluşu yalak. Cinlerin Müslümanının kovsu ve ervedi ve takvası ve bitakvası ve. Ve Müslüman doğanlar cinler Kur'an-ı Kerim'de ve sahih hadislerde haber verilişi yalakka ottan yaradılan barlıklar. Misal için Sahih Müslim hadis kitabına gelen hadisinde, sahih hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye "Hulikatil melaiketu min nur ve hulikal cannu min marj min nar ve hulika Adem mimma vasfa lekum" diye. Perişteler nurdan yaratıldı, cinler ottan yaratıldı ve Adem size näme vasf edilen zattan yaratıldı diye. Adem topraktan yaratıldı deyip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aydiya. Müslüman doğalımızın eğer de Müslüman cin bar bolan yağdayına Adem'a ziyanı bar mı ve nahil tarafları Adem'in içine Müslüman cin girip bilyar mı diyen sorağına cevap hükümünde Müslüman doğanlar cin insanın bedenine girip bilye ve eziyet veriye, vasvasa veriye, za veriye, birahat ediye, şu hilekke näme ziyanlar berip bilye. Ve şonun yalakka Müslüman cinem insanın bedenine girip ziyan berip bilye. Edil iksanakka Adem oğlunun bolan iksanakka Müslümanın biri-birine ziyan berip bilişi yalak. Müslüman bolan cinem bir takvadır, fasıktır, günahkar cinler insanın vücuduna girip eziyet berip şun yalakka kaza berip birahat edip bilye. Giren yağdayını nimet bel diyen sorunun cevabı Müslüman doğanlar eğer bir kişinin bedenine cin giriptir deyip şüphe edilen bolsa akidesi doğru. Şu yerine üns verin. Akidesi doğru. Hakiki ahli sünnet. Müslüman kişi okutturup bolya. Başka çaresi yok. Okulmalı adam Kur'an-ı Kerim'in sureleri ve Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerine geçen dua dilekler. Şu iki sanak şunun dermanı. Başka hiç ilon ondan başka çaresi yok. Okutacak, okap verecek kişiyimizin ya da okap verdik baracak kişiyimizin üns verin. Akidesi doğru olmalı. Şu ayda belli kokumuna aydiyan şuun kununa bir neçe adamlar var. Men cin okap veriyen. Aymen eydip beriyan men arkamma, gücümma, men plan pirin oğlu planının qolala nämeden ip ýören bir sürü molla sıfatlı şeytanlar ba. Haberdar bolun, äga bolun. Men jinlany okap beriyan, açıp beriyan, näme dip bilýän adamlardan bir sürü pul alıp we ýalňyş zatlar okap şu hili işlere meşgul bolýan adamlar we gaty serasap bolun musulman doganlar. Okatjak dip her kimin gapysyna aglap ýörmän. Gözlem, akidesi gowmy, inamdarmy, ygtybarly adammy? Şey dip gözläp şoňalak kişi tapylsa, şol kişi okatdyryp bolýar. Ene musulmanlar onlar belli kokumuna käwirdatları aýdasym gelýär. Özüm şahsy jinlan birini okulşuna şaýat boldum, özümün başucunda okudum Kur'an-ı Kerim'den. Haýyş etdiler. Hawam eşiden den bolmaz, goran göz bilen diýär-de. Jin giriýär, şuňa eziyet berýän eken, şu şeýle hereketler edýär dip kän eşdiýärdik. Elbetde internetde de kän videolar bar, ýa-ni olary tasdiqlap bolanok sebäbi dogrusu we ýalany bar. Men özüm şaýat boldum. Bir kişiň wujuduna jin giripdir we Kur'an okap başlanymyzdan ýanky adam kişi özünden gitdi. Özünü bilen ok. Edil bir goý ölü ýalak bolup ýatyr, bir demalýa. Emma Kur'an okullygyça wujud bir ýerde duranok, bedeni bir ýerde duranok. İki kişi bir başyndan bir başyna zordan sakladylar bedenini. Kur'an okullygyça şol wujudy içindäki jin çawalanyp hereket etdirip saklap bolanok. Öz şaýat bolan dadym. Soňandan okap bolanmazdan soň ol kişi edýän hereketlerini aýdýar, şeýle-şeýletdim bilen ok özüni. Dogry özünden giden şo wujudy çawalanyp hereket etdirýän içindäki jini. Ondan
Alhamdulillah ondan soňra meni bir näçe gezek okulypdyr soň gowluny diýen habar aldyk. Serhap bolan musulman doganlar Allah Taala uzak etsin, musallat bolsa gaty eziyet berýär, azap berýär. Indi ben aýtdyk, jinnanyň soň näme etmeli, näde başmaly aýtdyk, kime barmaly onu aýtdyk. Ýöne öňürtünde şunu bilmeli, goranmak üçin näme etmeli. Yani kesel geljek bolsa keselläňden soň dermanyny gözleýän ol aýry bir mesele. Biram kesel gelmäke saglyň gadyryny bilip özüňi näme hassalyklardan goramak üçin sebäplerini tutýan. Bu meselede şonuň ýalyk. Jinnan, gözden, dillen, jadydan goranjak bolsaň musulman doganlar tutmaly sebäpleri bar. Eger şol sebäpleri biz dogry tutsak Allah Taalaň izniyle bize hiç ýany bolmaýar. Käbir kişiler gaty gorkýar jinn ýelse, hatda adyn agzama gorkýar da jinn diýmäliň, üç harply diýeliň, zat diýeliň diýip bu zatlar ýalyny gurrun. Tören adyn tutanyň bilen tutmanyň bilen oň hiç bir taňy emesi ýok, peýda ýany ýok. Eger jinnan ýanky alakka insanlara eziyet berýän jinnlerden goranjak bolsak, jadydan, gözden, dilden goranjak bolsak musulman doganlar etmeli, işlerimiz we şolary etmeli. Indi şolaryň birinjisi musulman doganlar ilki akidamyzy, ýani akida diýermizem inancymyzy dogurlamaly, düzeltmeli. Ýani Allah bolan inancymyzy dogurlamaly. Allah bolan imanymyzy dogurlamaly. Eger Allah bolan imanymyz, Allah Taalaga bolan, ahiriyede bolan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim'e bolan imanymyz zaif bolsa, eciz bolsa, biz hemme zatdan gorkar durarys. İnsandan hem gorkarys, jindan hem gorkarys, ähli zatdan gorkarys, ırm ederiz, gorkarys, gara pişikden gorkarys, batyl zatlara inanmalar, zatlara inanarys. Şeýdip netijede näme waswas we gorkak bolup galarys. Iň soňunda öz köleğiňden hem gorkup ýören bolup galarsyn. Şoň sebäbi näme? İmansyzlykdan, iman ejizliginden bolýar. Şonuň üçin şoňa meňzeş zatlardan goranmak üçin birinji etmeli işimiz musulman doganlar akidamyzy dogurlamaly, Allah Taala bolan inancymyzy dogurlamaly, tawhidi bilmeli. Türkmen näme diýär? Sada dille Allah'ın izini bolmasa çöp başı kıymıllamaz diýär. Diýmek näme? Hemme zat Allah Taala'nın elinde. Maňa ziyan we peýda gelýän bolsa Allah Taala'nın takdiri bilen bolýar. Şonu bilmeli. O ähli zat Allah'ın elinde. Bir Allah sığınmaly, bir Allah goraýar. Hemme zat Allah'ın elinde. Allah islemese men demelibim bilmeýän şol akidamyzy dogurlamaly. O inanmaly däl zatlarymyz bar. Şolar näme etmeli musulmanlar? Düşünjämizi şol zatlardan saplamaly. Mysal üçin şirkden, jadydan, gözmonjuk diýdi, sunk diýdi. Şoňa meňzeş zatlara inanmakdan we şoňa meňzeş zatlara asynmakdan näme etmeli musulman kişi gaça durmaly. Çünki musulmanlaryň şu zatlar kafir jinlaryň gowwarýan zatlary. Her hilekke şirke sebäp bolýan zatlar kafir jinlaryň gowwarýan zatlary. Gözmonjuk, alaja, şah we şoňa meňzeş zatlar kafir jinlaryň gowwarýan zatlary. Edil şonuň alakda musulmanlaryň palçy, jadygoý we şoňa meňzeş kişilerden uzak durmaly. Şu kişiler inanmaly däl. Bular göz konuju jinin we şeytanyň adamlary. Ondan soň musulmanlaryň akidamyzy dogurlap, şoňa meňzeş batyl we islama ters inançlardan kalbymyzy, düşünjämizi, arassalanymyzdan soňra tähireti gusula uranmaly. Bedenimizi paklemeli. Bir tek kişi özüne musulman diýip, iýini hapa gezip ber, tähiret alyp görenok, gusul alyp bilenok, iýini hapa gezip ber. Şonuň üçin musulman doganlar bir musulman we tähiret gusul bilmeýän musulman ikisi biri bilen baglanşmaýan zat. Şonuň üçin akidamyzy dogurlamazdan soň tähiretimizi, gusulumuzy öwrenip 5 wagt namazymyzy kılmaly syptyrman, we juma namazlaryny syptyrmaly däl. Soňra musulman doganlar haram işlerden we haram zatlaryň bar ýerinden uzak durmaly. Ondan soňra musulman doganlar iň möhimi we ýadymyzda saklamaly zat şoňa meňzeş jinnan, alar wagtdan, gözden, dillen, jadydan goranjak bolsak, şol etmeli amallarymyzy edermizden soň ýürüýte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize öwreden ayet dogadylyklar bar, şolary ýa tutup okap durmaly musulman doganlar. Mysal üçin Fatiha, Ayetul Kursi, İhlas, Felak, Nas şolaryň hemmesi bir 4-5 tesir sureler. Gysgajuk sureler. Arapça okap bilmeýän bahana edýän bolsaň her kimiň elinde akylly telefon we dinläp ýa tutup bolýar. Şoň üçin hiç bahana ýok musulman doganlar şu zatlary hut her kimiň özi asyl we esas her kimiň özi ýa tutup özi gaýtalap durmaly. Ol bilmeýän bolsaň, intak öwrenmedik bolsaň birine haýyş edersiň, okap ber diýersiň, ol bir gezek ýaşy, iki gezek ýaşy ýöne sen bir ömür ýaşap bir surany ýa tutup bilmeýän bolsaň sen näle musulman bolýar. Şoň üçin musulmanlaryň şunu hut özümiz öwrenmeli. Ýa bolmasa getirip diýwarlara da asýa käbirler özüňiz allaman diýwara asmak bilen bolmaýar bu zatlar. Allah Taala Kur'an-ı Kerim'i ýa tutup öwrenip manysyn düşüp amal etmekligimiz üçin ugratdy, diýwarlara asmak üçin däl. Ýa käbir mollalar doga ýazyp berjek diýen olup näme diýär, ýani ulagyna da asyp berler, özü
özüň ýat tutmaly manysyny bilmeli. Asyl we esas şollar musulman doganlar. Töweşde bolsaň, mysal üçin, düşmanyň okundan goranmak üçin öňe kalkan tutmaly. Indi sana kalkan berseler, şol kalkany özüň döşüňe dakyp bilýärken, kelläňe dakyp bilýärken, gapdalyňda birine haýyş edip, "Ay men söwüşip görkem, sen meň öňüme tut" diýersiňmi ýa gün özüň dakarsyň. Bu elbetde akly bar adam gün özü dakar. Bu da şonuň alak musulman doganlar o birine okap ber diýersiň, haýyş edersiň, bunda gurrum ýok, jaiz zat. Emma asyl we esas her kimiň özü ýat tutup şunu özü okap durmaly. Okman bir molla okamaly ýa şoňa okutdurmaly diýen zat ýok. Goýanky diýişime alaka öwrenmege meňil şulan 3-4 seçildi aňyrda da şu zatlar. Arapça bilmeýän bolsaň dinläp öwrenip bolýar. Hokman suratda şular musulman doganlar çyndan gaýtalap aýdýan jadydan, gözden, dillen gorajak bolsaň, hemmesiniň dermany näşul? Fatiha, Ayatul Kursi, İhlas, Felak, Nas. Gapdalyny ýene de sünnetde gelen, sahih hadislerde gelen dilekler we olaram öwrenip bolýar. Şu özüňiz okap dursaňyz ýerden akşam zikirler bar, Allah Taala niýatlap, şular okap dursaňyz, çağajyklaryňyzy okap dursaňyz, her gün akşam çağajyklaryňyza Fatiha, Ayatul Kursi, İhlas, Felak okap dursaňyz, Allah Taalanyň izni bilen size jiniňe ziýany bolmaz, hiç tadyňa ziýany bolmaz musulman doganlar. Allah Taala näme? Şu zatlar arkaly, şu zatlar sebäpli bizi gorar musulman doganlar. Alhamdulillahi rabbil alamin.